Sarıoy mehman patpişiklim. Edil bir yerinin üstünden gülmek ya izdivas etmek değil olun. Kameranı edip bağlap bilýäňiz-i, bağışlaň olun. Doğru kakasızlık erwe sattır edil bize bilemzok näil duýgudan erwe sattır olun. Derdine öz ýagyna özüň gogurlanyň gowdamay. Kamera beýdi. Güljem nemo gynanjam bilemok diýeni bir hile bir hile mehman patpişiklim. Şundan bir hile. Kamera ağlamak. Ba. Ay görüň da. Erkeklerin bile giymek istep börün, gözlep börün. Erkeklerim giymek istep gözlep beren matal. Ya o giymem diýdi, Raşida täze krepler gelipdir almadan ağa bolan yalan eken diýip. Özüni giymem haýy edip otyrdy. Näden pişlik Allah ondan adam basa bir kişilik. Erkeklerim. Yine bergi barada men aslında adamlara ansadan satken pul berem hop. Beraýyn de pulum ýok. In arada ýakyn tarş bolanym beri pul sorady. Pul sorady. Menine pul çykanok. En am dedi taf bolormy bir gaýrat etsek dedi. 2 aýdan berjek. Ay bolýa. Menem onu alyp başga bir tanış oğlunamın bir yerine, çıkça oğlunamın bir yerine haýyşt etdim, alıp berdim. Indi 2 ay geçti, 3 ay geçti, 4 ay geçti, 5 ay geçip bar ya. Men näme isleýän? Bolýa wagtynda bermesin. Men hiç ýylyň garşylygym ýok. Adamçylykdyr, tap bilýänler, jemlenýänler. Men isleýän adam näme? Bir käwat bir öz ýadyna düşüp, bir rahat bolsa da adam. Şolay alym wagtynda berebilemok. Şu meselem çykdy. Senem arada koydum, onu da aýtdym, özümden çykmady, oğlanyň birinden alyp berdim diýen. Şu bergi meselesinde ynamly şol oğlan şundan mesele çykmaz diýip men ynanyp berdim şol boly. Asyl ýene de sorsa bererim, mesele ýok. Berjeginden bilýän men ynanýan ol oğlanyň göni bir ynamsyzlyk artýar. Näme üçin? Sebäbi başga bir yer soraýyn da men şoňa berip bilermi kam diýip pikir kelýär boldy. Iki çönükde bir hekaýe öňümden çykdy, öňüm bir okan hekaýeleriň biri nähili? Gızgın çöllü bir atly ýaşuly gidip barýar. Öňünde de biri suwsuz ýatyr. Göz düşýär, ýanyna barýar-da. Ay suw berýär, suw içirýär adetde. Özüne gelýär bular. Ona ol haýyşt edýär. Meni bir ilatly ýere äkedaýda ýaşuly men bu ıssyda çölüň içinde näme boljagyny belli däl diýär. O ýaşulam gynanýar. Bolýa mesele ýok diýär. Atma bin men seni idip äkideýin diýär. O niýetli bolansoň atyna mindirýär, özüm gapdany ýörek başlaýar. Birden bu ýanky ýaşuly itdiýärde atyn çap gidip başlaýar. Ýaşul haýran galýar. Oho dur aýak çek diýär. Olam näme ogry bolup çykýar. Bolýa atym gerek gelýär, ýöne bir saat aýtjak diýär. Şol diňläýdi diýär. Bir belli bir aralyk atşýar. O aýdyp otur diýär. Şu bolan wakany başga hiç ýerde aýtma gör diýär. Ýogsa adamlaryň bir-birine bolan ynamy açar diýär. O ýaşul näme alaýdy diýär? Ýene de bir başga bir şuraya alyp kömek etjek bolany şu waka ýadyna düşüp ynamsyzlyk bolmasyn, başga adamlar bir-birine kömek etsin, şu zatlardan täsirlenmesin diýip onu penditip goýar. Yani men bäzide şu hekaýany näçe alaýan? Başga bir mähtäç bir sorasa, näçe bermän şo boly. Ola olana garşy bir ýigrenjim ýa-da bolmasa bir meselem ýok. Ýöne bir rahatlygyny bildirmedim hadi. Oo, başlyň ogly gelipdir. Yo, boş. Tanıdın mı? Kakın şey diye gerek bana. Hele. Maslıkları. Her kıvırdat diye adam tanıyanlar. Boş. Lan ballı. Yörene. Ben sana suyuz kakos kere. Tamam ya. Ye. Neydi o? Sakın. Başlyň ogly görýän gedin maslıktır o. Senin işin tapsın ha. Benim çağa çıla bilýän. Çağa görden bir kıyalı adara bilýän. Neydi o vakçıma? Neydi oğlum da näme? Başlyň ogly el galdyraýdyň mı? Başlyň ogly el galdyrsaň başly uran ýallar düşündiňmi? Düşündiň dämi? Düşünemeden ýok bol. Hak bäşi. Näme diýip bolýar şunla? Neydi o boş?
Yingsem elge degen var baslyk bala. Güýçüňe bara ya. Tırok edýän goý. Bir çağa özüň uldurup bermesene başyň ol bolan hem özümiz ýaly adamdyr da. Sakal kakam aytır seni. Aytan oğlum bu mu? Aytmasın oğlum. Aytan. Bar oğlum aytan. Ilga. Ne bilerdin? Baslyk özümiz ýaly adam da. Wow! Ne dedim? Kaç oğudana? Yine seni gözüm et. Yine şun yal o kadar yerde bizim toyumuz olur. Ben katı patlayın. Ananay. Yine her hile bağlar. Yine yoğutucuklar. Hova. Gözüm yal o kadar kuşlarımızda görürüz. Çırkte aylan sarıyorlar. Gözüm etir. Kat. Ben anana bak. Dedim yani berse dağda mı? Yo, sen beğen gözüm etirme. Yine hovlu. Şukullar çeme edil hovluyum şun yal etip beriye. Gözüm etir. Dekoratif kerpiçli yoğutucuklar. Kıranlı her hil palmacıklar, gülcağaçlar, bıcağaç, her hile dekoratif otlar, hova, palma, her hili figurnuca tuğuyorlar, gözüm etir emi. Şu tayda toymuz olur deyip, başçıklara, Zöyşyan'ın yine şey deydi o, ananay, o da git dediydi, her hile bağlarda saylaştır, gülzal çemene var, dine şoňa var dedi. Sen saylaşayda sen o aptala men bu aptala şu, hükmanı başçık halasın, şoňur, halacık gülür tapalla. Salam. Ovadan oğlana kirýeňe de tanşaýaly. Yok. Nämçin men ovadan dämi, ýa süýgüliň barmy? Yo, söýgülüýmem yok. Sen owadanam ýöne. Sen wapşa bahalary var gördüňmi şu wagt kafeleň zatlaň. Men 3 gün var özüm aç gedip ber dapan içinde senem ýanymal bilaç gedelmi. Bolsa da sawammy? Neýil bollaý? Çaltırak bolsana garasmana wagtym ýok. Olada çaltırak çygyň, güýmen temen edip ýürege düşdüň, gitmelimin. Bollam ala. Qaytargy berdi anne. Ayağım size kaytargı verip durmayın lan. Bağışladım. Gidiverin arkaya. Qaytargy ber. Näçe göwnüme degtelerim kaytargı bermeýän günüm lan gidiverin diýen arkaya. Gidiverin bağışlayan lan şuň geçirimlik edýän günüm. Kaytargı berem akly. Hiç kimim. Kofe var arada. Döwürden ýa-da galýat ekenik. Ama men açan düşündüm arada bir iş görüşmesine gittik ýanynda da babay görýänsiňiz onam tanaýansyňyz. Iki boly gittik gorin kafeýe çağırdy kafeýde otyr. Mene näme de bolsa owadan gelen mal tiýdi illa boldy da bolin babay entegem saada. Afçan kelip näme işek diýä bolin. Mene Amerikana diýdim şonu öwrenimden gelmäkem bolin. Babay Hacı Yakup ýokma diýip gatýaram. Hacı Yakup soraýar kafeň içinde. Ýok. Yani doğrudan mara şeyle seyrediyen olin bizim içip beren adamız yara trivad nomyada Hacı Yakup Stein kofe biz oyun için çes oyun için içemiz yok da biz on küçükken kofe olan yöne adını ama tutup bolan var o hemmesinin adını ya tutyansan yine bir täze görünüş çıkar abla düşünür ya leler o raf affogato macchiato espresso frappe Kylian Mbappe cappuccino frappuccino macchiato men içen kofe amansa madin Çina men şoňa uğrunşun. Yani men bir sıra öğrendim, şu kofeň ýany bilen täze çykýan kofeler var, aýankyýala, şunu ýalatly. Şolaň ýaly moşny piçony bolýar. Ana şonu, çynlanam kofeň lezzetini bilip bolýan eken. Indi dostlar şu taýda reklama gelýär, ýöne näil reklama? Şu taýynyň reklamasyny dogrymaýdan mugdy edip otýar. Näme üçin? Kafeň ada Baileys kafe täze açyldylar. Ama 7-24-den dastavkalar var. Doglan, mutlujak bolsam, praziň etjek bolsam. Näme üçin mugdy etýän? Şu tagamyny hemmekşin barlak görmegini, hemmekşin tanak gitmegini deýän zat. Şuny aýtýan, özüm hem halaýan, ýanymdaky ýakynlamam halaýa we köplen şu taýdan iýitýär. Men häzir näçe reklam edip öwäýin. Özüň barlap ilk görýänçe bilip bolan oken. Yemeyecekler yani yine de erkekler oynarken. Şurany patmyn ýa-da ikisine gurulma beňde. Allah can birden etmeýän. Indi näme etdim eken? Kakaýyny bir zat etsin oýdym. Ana işe etmeýän. Tömüklik diýdi. Böyle. Gurulmany. Vay, näme etdik? Gurulma. Kakaýyny bir zat edýär.